İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana taşırdım. Salam, mehriban ildirçiler. Hoş geldiniz bizim şu günkü programmamıza. Sizin şu programma koşulup bilýänigizde men öğrenşat. Ben geçen gepleşigimizde ýadynızda bolsa biz Hudaýyň rahatlygy, parahatlygy barada sizin bilen gurrun edip geçipdik. Men ýene de bir gerek size ýatlatmak isleýän. Eger sizde şu temada soralar bar bolsa, siz hükman maňa hat ýollap bilýärsiňiz. Şu bizim programmamyzyň ahyryna hemişe siz kontakt informasiýa görýäňiz. Şu boýunça siz maňa soraglaryňyzy, bellikleriňizi ýollap bilersiňiz. Men sizden eşitmäge garaşýan. Men şu günkü gepleşigimizde ýene de rahatlyk barada dowam etmekçi. Hudaý haçan şu rahatlyk barada gurrun edenmizde ol Hudaý biziň kalbymyzdaky rahatlyk barada bize köp wadaları berdi. Hemem birek-birege bolan gatnaşygymyzda diňe bir içki rahatlyk däldi, daşky tarapdanam parahatlyk barada gurrun gitýär. Ene biz kalbymyzda nähili rahatlygy edinip bilýär. Şu barada ene biz mukaddes kitapda näme diýär? Kalbymyzda rahatlyk, ýani bu dogry ýaşaýyşyň miwesi. Şeýle hem haçan da biz İsa Mesih'e tabin bolup ýaşanmyzda, şoň hem miwesi, netijesi kalbymyzda rahatlyk bolýar. Eger siz täze ahda okan bolsaňyz bilýänsiňiz, Matta kitabynyň 11-nji babynyň 28-nji aýatyna İsa bize nähili wada berýär şeýerde. Ähli ýadawlar diýär. Hemem agyr ýüklüler, siz maňa gelin. Men size dinçlik, rahatlyk bererim diýär. Ene bu eýem İsa Mesih'iň bize berip oturan wadasy. Hudaýyň kalbyna eýem esasy maksady biziň ilkinji bilene Hudaý bilen rahatlyk gatnaşykda bolmagymyz. Ikinciden eýem birek-biregimizde bolan gatnaşykda, maşgalada ýa-da dostluk gatnaşyklary bolsun. Ene şularda biziň rahatlykda bolmagymyzy isleýär. Ýene de täze ahdan bir aýat bu Efesliler 2-nji bab 14-nji aýatda näme diýär? Hakykatdanam diýär. Mesihiň özü biziň parahatlygymyzdyr diýär. Ene şu ýerde oýlanyp görüň. Mesihiň özü biziň parahatlygymyzdyr. Siz şu aýada näme düşünýäňiz? Berde şol rahatlyk barada diýende biz haçan ýadaw bolup ýa-da kynçylykly pursatlarda bolanmada ynam üstü bilen İsa Mesih'e ýüz tutanmada, ynam üstü bilen İsa'ny kalbymyzda kabul edemizde netijesi kalbymyzda rahatlyk, dinçlik tapýar. Ene bu gaty aýratyn hem güýçli wadalar berde bize berilýär. Siz oýlanyp görüň şu Hudaýyň aýtýan her bir sözlerini. Ýene de ene berde ýanky aýdyşym ýaly Hudaýyň özü bize rahatlygy wada berýär. Ene şu arada biz İşaya kitabynyň 48-nji babynyň 18-nji aýatyna geçen gepleşigimizde seredik geçipdik. Onu näme diýär? Tawşyrklaryma gulak asan bolsadyňyz, şonda parahatlygyňyz derýaday, dogrulygyňyz deňiz tolkunlaryday bolardy diýär. Ene şu aýat barada pikir edemizde tawşyrklaryma gulak asan bolsadyňyz diýär. Tawşyryklar berde näme manyda gelýär? Tawşyryklar eýen bu biz Hudaýyň sözünden bilişimiz ýaly, şu Hudaýyň sözüne aýdylýan her bir zatlar
ene şu Hudaýyň tawsyrygy, Hudaýyň mukaddesidi. Täbi ol bize nähil ýaşamaldygyny şu kitapda öwretdi. Her bir aýatda bize hem Hudaýyň sözüni okamyda şoň tawsyryklardygyny bilýär. Şoň üçin Hudaýyň aýdyp oturandady şu aýatda eger siz men Hudaý men mukaddes sözümi okap şu boýunça ýaşataňyz diýe şu ýerde aýdylýan zatlaryň hemmesine kulak asyp şu dogry ýoldan ýöreňizde netijesi näme diýe? Bärde berilýän wada sizin kalbyňyzdaky rahatlygyny, töwrekdäki parahatlyk eýem derýa diýip bolardy diýe. Bu nähili ajaýyp wada Hudaýdan. Eýem biz şunça bolelin rahatlyga eýe bolup bilýär. Ýöne bu diňe ynam üstü bilen mümkin. Men size şonu ýatlatmak isleýän. Gelin häzir ýene başga da bir aýada seretip geçeliň. Ene bu eýem İsa Mesihiň bize öz berip oturan wadasy. Biz şu arada Yohanna kitabynyň 14-nji babynyň 27-nji aýatyny görýäs. Bärde näme diýe İsa Mesihiň aýdyp oturan sözleri. Men size rahatlyk goýup barýaryn. Öz rahatlygymy size berýäryn. Men muny dünýäniň berşi al bermeýäryn. Yüregiňiz gussa batmasyn, gorkmaň diýe. Ene şu aýatdan görüşimiz ýaly bärde İsa Mesih näme diýip otur? Men size rahatlygymy berip oturyn diýe. Öz rahatlygymy size berýän. Ol ýene de diýe men şol rahatlygy beremden muny bu dünýäň berşi ýaly bermeýän. Şoň üçin hem siz yüregiňiz gysmasyn diýe, gorkmaň diýe. Bärde bu näme diýdik bu? Rahatlygymy berýän. Bärde İsa Mesihiň aýdyp oturan rahatlygy ýene de haçan şol İsa Mesihi ynam edip onu kabul edemizde şol biz ynamyzyň üstü bilen Hudaý tarapyndan aklanýar. Hudaý tarapyndan aklananda biziň Hudaý bilen gatnaşygymyzda rahatlyk bolýar. Kalbymyzda biz şeýle dynçlyk, rahatlyk tapýar Hudaýyň gudraty bilen. Şu barada diýip oturýar. Men haçan biz Hudaý bilen dogry gatnaşykda bolamyzda bizde rahatlyk bolýar. Şoň üçin İsa Mesihiň aýdyp oturan sözi siz meni öz kalbyňyzda kabul edip, ynam üstü bilen kabul edip ýaşataňyz, ene şol rahatlygy ol bize wada berip otur. Dünýäniň berşi ýaly bermeýän diýmedik näme? Hudaýyň rahatlygy biz siz oýlanyp görüň Hudaýyň mukaddes sözüne görä. Ol Hudaýyň merhamet arkaly berilen, şeýle hem ol uzak wagtlaýyn bu ebedi dowam etýän rahatlyk. Ene siz şu dünýädäki dünýä nähili bize rahatlyk berýär. Dünýäň berýän datlary biziň şu fiziki tenne datlar kanagatlandyrmak üçin berilýär. Ýöne bu wagtlaýyn. Her bir adam gelýär, gitýär, bu ebedilik däl. Bu dünýädäki hiç bir zat ebedilik däl. Şoň üçin ol diňe biziň tebigy fiziki tennäki islegleri, hyjulary bize kanagatlandyrmak bilen bu dünýä bize parahatlyk berip bilýär. Ýöne Hudaýyň berýän rahatlygy biziň kalbymyzda berýän rahatlygy bu ebedi, bu şeýle hem bu fiziki taýdan bizi kanagatlandyrman, olaýan biziň kalbymyzy kanagatlandyrýar. Kalbymyzda ruhumyzy kanagatlandyrýar. Ene şu iň esasy zat biziň Hudaý bilen gatnaşygymyzda. Ýene de bärde Dawud paçaň şu rahatlyk barada bir aýdan sözüni ted bilen paýlaşmak isleýän. Onu näme diýdi Dawud? Hudaý barada aýdyp oturýar. Zebur 22:2-de. Ol meni ýaşyl öýrlerde ýatyrýar. Seňin akýan tuwlaryň ýakasyna äkidýär diýem. Ene bärde de bu nähili ajaýyp wada Hudaýdan. Haçan biz şol Hudaýa İsa Mesihi ynam edip ýaşamyzda netijesi näme diýe bärde? Ýaşyl öýrlerde ýatyrýar. Tez gödüňizde getirip görüň, bizde goýun çopallar bar, goýullar bar, mallar bar. Haçan şolar öýrlerde ýatyr gaty gödüňizde getirip görüň, olar dynç alyp ýatyrlar. Olarda gorky ýok. Täbäbi bilýär, goýun çopan eýem şol çopanyň golaýdydygyny bilip şonda olar dynç alyp şol öýrlerde, gök ýaylalarda. Ene bärde de şol ýa bize Hudaý haçan biz şoň bilen ýakyn gatnaşykda bolamyzda ene ol bize şeýle zatlary ýaşyl öýrlerde ýatyrmagy bize wada berýär. Bu ýatyrmaklyk ýa dynçlyk manda, kalbymyzda rahatlyk tapmak manda gelýär. Seňin akýan tuwlaryň ýakasyna äkitýär diýär.
Singin akyan suwlaryň ýakasyna biz dynja almak üçin gitýäs, Pöwride gitýäňiz, jülgelen goloýunda bolýaňyz. Ine şu zatlar bize dynçlyk berip hem bizi ýam ruhumyzy täzelendirýär. Şol Hudaýyň size berýän wadasy. Eger siz kalbyňyzy oňa ynansaňyz. Inni şu rahatlyga eýe bolmakda men häzir dilegiň wajypdygyny size aýtmak isleýän sebäbi haçanna biz şeýle dileg üstü bilen şu zatlara eýe bolmasak biz kalmada rahatlygy eýem görmeýär. Ene şu barada Ýakup kitabyna şeýle diýär. Siz isleýärsiňiz, emma hiç zat kazanmaýarsyňyz. Adam öldürýärsiňiz, görüplik edýärsiňiz, emma hiç bir maksadyňyza ýetip bilmeýärsiňiz. Dawa jenjeldir garmagal turduýarsyňyz, emma hiç zat kazanmaýarsyňyz. Sebäbi Hudaýdan dilemeýärsiňiz. Diläniňizde de hiç zat almaýarsyňyz. Sebäbi yaman niyet bilen öz nefsiňizi doýurmak üçin dileýärsiňiz. Ey biwpalar, dünýä bilen dostluk Hudaýa düşman bolýandygyny bilmeýärsiňizmi? Kim dünýä bilen dostlaşsa, Hudaýa düşman bolýandyr. Ene bu Ýakup kitabynyň 4-nji babynyň 2-nji, 4-nji aýatlary. Ene şonu görýäs biz. Bärde wajyp zat näme? Ýene de bir gezek Ýakupy da ýatlatmak isleýär. Haçan şu dünýädäki zatlaryň izinden gowlap, şu zatlary ymtylsak bizde näme bolýar? Dünýä bilen dostlaşdyk, bu ýem biziň Hudaýa garşydygymyzy görkezýär. Hudaýyň düşmany bolýaňy diýär Ýakup. Soňra biziň kalmyda esasy rahatlygy ogurlayan zatlar bärde näme? Dawa jenjeller, birek bilen darışmak, şeýle zatlar meýän biziň Hudaýda bolan rahatlygymyzy aýrýar. Ýöne men şoň üçin ýene bir gezek şoň wajypdygyny size ýatlatmak isleýän, Hudaýa ynam bilen ýaşamasak, Isa Mesihiň öz mukaddes sözüni aýtýan zatlaryna eger ýaşamasak elbetde galmagal dawa jenjel bolýar. Galmagal dawa jenjel bolan ýerde de rahatlyk ýok. Siz muny öz durmuşyňyzdan bilýäňiz. Menem öz durmuşymdan bilýän. Haçan men Hudaýyň kanuny tawşyrygy boýunça ýaşamana menem kalbymda da guruluk duýýan. Belki sizde de şeýle ýagdaýlar bolýandyr. Ýöne men ýene bir gezek size ýüz tutmak isleýän. Ene şu bärde aýtşýaly diläniňizde hiç zat almaýarsyňyz, sebäbi yaman niýet bilen öz nefsini doýurmak üçin dileýärsiňiz diýär. Edil İsa Mesihiň bize nähil ýaşamaldygy barada görkezýäli, bizim şeýle ýaşamaly İsa Mesihde. Ol öz durmuşyny biziň üçin berdi. Öz durmuşyny biziň üçin berdi. Bidemen İsa Mesih'e idine eğriyalar hükmüne öz durmuşumuzu, canımızı beyliklere bermäge taýar bolmaly. Ene şol misaly bize İsa öz durmuşynyň üstü bilen görkezdi. Şonu bizde Hudaýyň rahatlygy bolýar. Hudaýyň tawsyry boýunça ýaşamyzda. Özümizi şöhratlandyryp, özümizi kanagatlandyrmak islesek, men geçen gepleşigimizde de diýdim, biz özümizi ýetirlige duçar etip bilýär. Hudaýa tawin bolman, oňa garşy durmak eýem, bu siziň durmuşyňyzy, men durmuşymam gaty çalşyrmlaşdyrýar. Hudaý bilen durmuş bu gaty ýöneki. Egerde biz Hudaýyň sözüni aýdylýan her bir zady ýerine ýetirip ýaşamyzda. Ýöne Hudaý şöhratlandyryp, onu kanagat tapyp ýaşamyzda, ýa biziň kalmyzda bolýan islegler, arzuwlar Hudaý tarapyndan paklenýär. Bu Hudaýyň erki bilen gabat gelýär. Ene şeýle ýagdaýda biz kalmada, rahatlykda ýaşap bilýär. Ende men häzir şol Filipler kitabyndan ýene bir aýada siz bilen paýlaşmakçy. Bu eýem dileg edeňne biz kalmada näme bolup geçýär. Hiç zady gaýgy etmäň. Gaýtym Hudaýa şükür edip, her bir ýagdaýda oňa doga dileglerde aýdyň. Şonu Hudaýyň parahatlygy ýüreklerinizi we pikirlerinizi İsa Mesih arkaly gorar. Bu parahatlyk
insan düşünürdün juda belentdir diye. Ene bu Filipler kitabının 4. babının 6. 7. ayetlerine şeyle diye. Ene men yine bir gede qaytarlamak isleyen şonu. Bärde hem Hudaý biziň nähili aladatsyldygymyzy bilýär. Her bir zat barada biz alad etýär. Ýöne ol näme diye hiç zat gaýgy etmäň. Şu wagt näme bolýan bolsa durmuşyňyzda gaýgy etmäň. Gaýtam Hudaýa şükür edip her bir ýagdaýdaky ähli mätäşliklerinizi oňa doga dileglerini üstü bilen aýdyň diye. Näme kynçylyk bolsun, şatlyk bolsun, şükür bolsa da şonu hemişelik Hudaýa doga dileglerini üstü bilen aýan etip bilýän. Ene haçan biz şeýle edemizde islenik ýagdaýda şonu Hudaýyň parahatlygy, rahatlygy biziň yüreklerimizi, aňlarymyzy, pikirlerimizi İsa Mesih arkaly gorap saklaýar. Ýöne biz şol bizde problema bolup diňe şoňa intip berýän bolsak, bu eýen biziň Hudaýdaky rahatlygymyzy ogurlaýar. Täze biz bar üntümizde şu problema berip oturýar. Hudaý barada asla pikirim edemiz. Ene şonu biz rahatlygy ýitirýär. Şoň üçin men ýene bir gezek ýatlatmak isleýän. Hudaýa aňyzy şol Hudaýa tawşyryň. Şoňa şo barada pikir edin, Hudaý barada zatlar barada pikir edemizde. Hem oň beren Hudaýyň sözüne beren wagdalary barada pikir edemizde. Biz şu rahatlygy eýe bolup bilýär. Ene bärde diýe bu parahatlyk insan düşünürden juda belentdir diýe. Şol biz aňymyz bilen eýem şu parahatlygy düşünmek biziň üçin kyn bolýar. Ynam bolmadyk ýerde rahatlyk hem bolmaýar. Tedene öz maşgalaňyz barada pikir edip görüň. Eger siz maşgalaly bolsaňyz, är aýal gatnaşygy barada pikir edip görseňiz, eger siz adamyňyzda ýa-da aýalyňyzda ynam etip ýaşamaýan bolsaňyz, siziň kalbyňyzda dinçlik bolarmy? Elbetde bolmaz. Haçan nätet birek-birege ynam edip ýaşaňyzda, şonu maşgalada agdy berlik, rahatlyk, dinçlik bolýar. Hudaý bilen gatnaşygymyzda da şeýle. Hudaýa ynam edip ýaşamyzda, islendik situasiýada biz kalmada hemişe rahatlyk bolýar. Täze biz ynanýar Hudaýyň biz bilenligine. Hudaýyň sözü bize şeýle diýär. Yine de bir gezek men ýa-da şu aýatda aýdylan parahatlygy ýa rahatlygy durmuşymyzda görmek üçin biz islenik ýagdaýda Hudaýa dileg etmeli. Men ýene bir aýat bärde paýlaşmakçy. Men Hudaý, Rabbimiz İsa Mesihiň beýik atasyna siziň üçin dileg edýärin. Goý ol size onu has oňa tanap bilmeňiz üçin size mukaddes ruhyň akyldarlygyny hem ilhamyny bersin. Hudaýyň öz çağralaryna beren umidyna, halkyna eçilen şöhratly mirasynyň baýlygyna we biz iman edenlere görkezden deňsiz, taýsız gudratyna göz ýetirmeňiz üçin goý ol ýüregiňiziň gatyny ruhlandyrsyn diýip dileg edýärin. Ene şu men siziň üçin edýän dilegim bu Efesler kitabynyň 1. babynyň 17-nji, 19-njy ayatlaryna şeýle diýär. Men siziň her biriňiz üçin şonu dileýän. Täze siz Hudaýy tanamasaňyz, oňa nädip siz ynam etip bilýäňiz. Edil şu ýerdäki gatnaşyklarymyz barada, oýnanymyzda da ene dostluk gatnaşygy, joralyk gatnaşygy diýeli. Birek-biri gowy tanamasak biz ynam etip bilmeýäs, şeýle dämi? Birek-biri gowy tanamasak söýgün bolmaýar o ýerde. Şoň üçin men şu ýanky okan aýadymy siziň her biriňiz üçin dileýän. Şonu oňa tanap bilmeňiz üçin hem Hudaýyň size mukaddes ruhyň akyldarlygyny hem ilhamyny bersin diýip dileg edýän. Haçan şol akyldarlyk, ilhamlyk mukaddes ruhdan gelende siz Hudaý barada zatlara gowy düşünüp ýaşap bilýäňiz. Hudaýa gowy düşüneňizde de siz oň rahatlygyna eýe bolup bilýäňiz. Ynam edip ol rahatlyga eýe bolup bilýäňiz. Ýene de şol ýanky aýtışmaýaly Hudaýy näçe gowy tanadyňyzça şonça da siz Hudaýa ynam etip bilýäňiz. Näçe ynandyňyzça şonça da siz hem şol kynçylykly pursatlarda Hudaýda kalbyňyzda rahatlyk tapyp bilýäňiz. Ynam üstü bilen bu diňe mümkin. Şeýle bu diňe dile üstü bilen rahatlykda biz bolup bilýär. Men mysal hökümine size diýen şol Zebur kitabyny siz gowy tanaýaňyz, bu Dawud paçasyň dilegleri. Ol 85-nji baba
özüňiz seredip görýäňiz, öz başda wagtyňyz bolanda siz şol mezmur, debur, 85-i özüňiz okap görüň dolu bab. Ene bu ýöneköy dile käbirimiz biz nädip men Hudaýa dilege edýän. Haçan şol debur kitabyny okaňyzda şoň hemmesi dilegler bu Dawud padşahyň dilegi. Ene mysal üçin bärde näme diýip oturdy? Ya Rab, kulak koy. Bana jogap ber. Çünki men mätäşdirnýä. Janymy gora. Men sana sadyk özüňi bil baglayan bendäňi sen halas eýle diýär. Meniň Hudaýym sendiň diýär. Başgaça aýdanda menden başga hiç kim ýokdyň, sen bana rahatlygy berip bilýärsiň diýär. Ya Taňry, bana merhamet eýle. Men uzakly gün sana peryat edýärin. Sen şatlanır öz benden kalbyny. Çünki sana ey Taňry tawşyrýaryn janymy. Janymy diýende ruhumy men sana tawşyrýan diýär. Ya Taňry sen ýagşy we geçirimli. Seni çağırarlaryň barna sadyk söýgüňi içilýärsiň sen diýär. Ene Dawud padşah Hudaýyň häsiýetine düşünýär. Şoň üçin ol kynçylykly pursatda näme diýýär? Men şu wagt mätäçem garyp diýip ol öz kalbyna bolanda açaçan Hudaýa aýdyp otur. Öz kalbyny Hudaýa dökmek bilen olaýam Hudaýda kalbyna rahatlyk tapýar. Näme üçin? Täwä ol bilýär, Hudaý her bir agdandan çykan zatlary eşitip otur. Täwä ol Hudaýy gowy tanýar, Hudaýyň häsiýetine gowy düşünýär. Ene men şoň üçinem diýen şu Hudaýa gowy düşünüp ýaşamaklyk bu gaty wajyp. Sizem şu zatlara eýe bolup bilýäňiz, ýöne bu diňe anam üstü bilen mümkin. Ýanky aýtmaýal anam hem dile üstü bilen mümkin. Şeytanyň maksady, şeytan biziň düşmanymyz şu dünýäde. Oň maksady biziň rahatlygymyzy ogurlamak. Ýa-da İsa Mesihim bize ýatlatdy. Şeytan şu dünýäde biziň şatlygymyzy hem İsaň bize berýän bolalyn durmuşyny derbidagyny etmek, ýok etmeklik. O nädip ýok etip bilýär, bir kynçylykly pursatda bolanda, bizi Hudaýa garşy öwrýär. O diýär seret Hudaý sana näýli kynçylykly pursat berip otur. Ýöne Hudaýdan näl ol? Biz özümiz şu günäli dünýäde ýaşaýar. Şoň üçin biziň durmuşymyzda şeýle kynçylykly pursatlar bolup geçýär. Ýöne bu Hudaý bize edip oturan akşu zatlary. Hudaýyň parahatlygyndan lezzet almaňyzy men dileýän. Täbi şol Hudaýyň bize berýän wadasy, siz şoňa eýe bolup bilýäňiz. Men şonu sizin üçin dilege edip oturýarym. Ýene-de Yohanna 15-nji babda 9-njy aýatda şeýle diýär: Atamyň meni söýüşi ýaly men sizi söýdüm. Meniň söýgümde galyň diýär. Bärde de bu İsa Mesihiň öz aýdyp oturan sözleri. Eger siz isteseňiz Yohanna kitabynyň 15-nji babyny doly okap bilersiňiz. Bärde bize Hudaýa ýene-de bir gezek öz söýgüsini ýatlatýar. Şoň üçin siz anam etip bilýäňiz. Olaýam men sizi söýýän diýip otur. Men söýgümde galyň diýär. Men söýgümde galyň diýmek, oň söýgüsini ýaşamak. Şoňdan hemişe günnelik durmuşymyzda Hudaýyň söýgüsi barada pikir edip, oň biz bilenligini ýatlap ýaşanmazda biz oň söýgüsini galýar. Ene biz haçan Hudaýa pesgürlük bilen anam edip ýaşamazda ol bize rahatlyk berýän ekeni. Siz özüňiz okap bilersiňiz, bu Zebur 3:8-de de diýär Dawud padşahyň aýdyp oturan zatlary men ýatýan ne turýan, hem ýene-de ýerlenem ne şol rahatlykda ýatyp, dynja albam turýan ne sebäbi Hudaý maňa howpsuzlyk berýär. Ene bizde de sizem şeýle zatlara doly eýe bolup bilýärsiňiz. Ýanky aýtmaýaly ýene-de Hudaý size hem maňa biziň hemmämize de ol rahatlygy wada berýär. Ýöne biz diňe anam üstü bilen şu zatlara eýe bolup bilýär. Mundan başga da Rimler kitabynyň 8-nji babynyň 6-njy aýatynda da diýär şol biz nädip rahatlyga eýe bolup bilýär. Ýene bir görnüşi bu haçan da biziň durmuşymyz mukaddes ruhyň kontrolü aslında şoňa tabin bolup ýaşamyzda biziň kalbymyzda rahatlyk bolýar. O ýerde diýär şol mukaddes ruh tarapyndan kontrollyk edilen durmuşda diýär netijesi näme? Rahatlyk. Şol Rimler 8-nji baby özüňiz okap bilersiňiz, doly okarsyňyz. Şonu eýem
mukaddes ruha tawin bolan durmuşda neticesi rahatlyk hem gowy ýaşaýyş bolýar. Şu zatlaryň hemmesi Hudaýyň sede hem bana berip oturan wa'dalary. Biz şo boýunça ýaşap bilýär. Men ýene de İşaya kitabynyň 43-nji babynyň 2-nji, 3-nji aýatlaryny size okap bermekçi. Täze şo ýerde şu durmuşda bolup geçýän eslenik ýagdaýy suratlandyrylýar. Şo nähili ýagdaý bolanda da biz onu önem etip bilýär. Ene şunu berdi Hudaýyň öz aýdyp oturan sözi. Adyny tutup çağırdım. Sen meniňkisin. Seniň bilen bolaryn suwlardan geçeniňde, derýalardan geçeniňde seni gark etmez. Oduň içinden ýöräniňde ýanmarsyň. Ýalyn ýakmaz seni. Men seniň Hudaýyň Rab diýe berdi. Ene şu aýdyp oturan ayetde de siz görýäňiz. Men teň halasgaryň diýip Hudaýyň öz aýdyp oturan sözleri İşaýada. Ana o siz özüňiz oýlanyp görüň şu wagt. Hudaýyň şu ýerde berip oturan wadalar. Eger siz durmuşyňyzda Hudaý bilen araňyzda düşýän, üntüňizi bölýän hiç bir zat bolmadyk bolsa, durmuş nähili başgaça bolardy. Şu aýdylyp oturan wadalar bu Hudaýyň wadasy. Biz şoňa hiç ýyly päsgelçilikde eýe bolup bilýär. Egerde biz öz Hudaý bilen gatnaşygymyzda aramyzda hiç zat düşmese, hemem üntümiz başga hiç zat bölmese, şonu biz şu zatlara arkaýyn eýe bolup bilýär. Ine bu Hudaýyň öz bize berip oturan wadasy. Otda ýakmaz diýe. Hatda şu derýadan geçeňizde suwa garp bolmarsyňyz ýa bärde aýdyp oturan zatlary durmuşyňyzda nähili kynçylykly pursat bolsa da men siziň bilen ýa otyr. Şol kynçylykly pursatlar diýe sizden üstün bolup bilmez. Täze Hudaý siziň bilen. Ol şol pursatlaryň içinde de rahatlygyny size hem bana wada berip otyr. Ol bize şol gorkmadlygy hem tawşyrýar. İslenlik ýagdaýda gorkmagyny bize şonu aýdyp otyr. Ýöne biz Hudaý bilen iň ýakyn gatnaşykda bolamyzda bizde rahatlyk bolup bilýär. Diňe şonu Hudaý bizi gorkymyzy hem köşüşdirýär islenlik ýagdaýda da. Bu durmuş gaty kyn. Biziň her birimizden her hil kynçylykly ýollardan geçmeli bolýar. Ýöne iň esasy zat Hudaýyň biz bilenligini ýatlap ýaşamaklyk. Men şuňky öwrenen zatlarymy siziň günlük durmuşyňyzda size kömek eder diýip umyt etýän. Biz ýene de enneki gepleşigimizde şu Hudaýyň gepleşigimizi dowam etmekçi, Hudaýyň rahatlygy barady, hem Hudaýyň barlygyndan nähili lezzet alyp ýaşap bilýär. Şu temalarda biz gepleşigimizi dowam eder. Men ýene bir gerek sizden haýyş etýän, eger sizde soralar ýa-da bellikler bolsa, hökman elektron poçta üstü bilen ýa-da şol programmaň ahyryny ekranyna görýän telefon nomeryňyň üstü bilen SMS ýollap bilýärsiňiz. Enneki gepleşigimizde çerli hoş sağ olun. Senin adında günem yolunu, bütün kalbimi sana tapşır.